Lebap vilayetinde her gün koronavirusdan ölýänleriň sany 100 adama ýetýär. Türkmenistanda virusyň esasy ojaklarynyň birine öwrilen bu vilayetde medisina işgärleri ýetmezçilik edýär. Vilayetin Farab etrap hastahanasy tutuşlugyna ýapylyp, diňe COVID-19 näsaglaryny kabul edip başlady. Şeýlede etrapda virusdan ýogulanlaryň mazardaşyna merhumyň ýaşyny ýazmak gadagyn edildi. Aşgabatda hastahanalar näsaglaryň akymyna dözgelip bilmän syrkawlary kabul etmegi togtadan soň häzirki wagt virusa ýoluganlaryň aglabasy öz saglyklaryny öý şertlerinde dikeltmäge synanşýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri şeýlede saglyk işgärleri maglumat berýärler. Koronavirusa ýoluganlar we ondan ýogalýanlar has hem köpelýär. Lebap vilayeti boýunça her 24 saatyň dowamında ölýänleriň sany 100 adama ýetýär. Vilayetin köpürli hastahanasyna diňe saglygyny dikeldip boljak näsaglar kabul edilýär. Virus zerarly öýkenine aşydýan ýeten näsaglary öýlerine iýberýärler diýip vilayetin saglyk müdirligindäki çeşmämiz anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä vilayetin köpürli hastahanasyna hojamazdan, halaçdan we saýatdan ýüz tutup gelen näsaglary asla almaýarlar. Bu hastahana näsaglardan hyrin dykyn doly. Hatda lukmanlaryň ordinasiýa we dynjalýan otoglary hem palata öwrülip, olary näsaglar yerleşdirildi diýip çeşmämiz aýtdy. Çärjew etrawynyň tat ähli obasyna aýlanyp gören habarçymyz olarda virusdan ölýänleriň köpdigini aýdyp, jynaza çäreleriniň görnetin köpelendigini hem belleýär. Şeýle dol 23 awgustda giýje saat 10-dan soň Çärjew etrawynyň Täzeýap obasynyň başlygynyň we şol etrawyň Hojameresi obasynyň Çağalar bagynyň aýdymsaz moliminiň koronavirusdan ýogalandygyny hem aýtdy. Ýurtda virusyň esasy ojaklarynyň birine öwrilen bu vilayetde medisina işgärleri hem ýetmezçilik edýär. Karantina ýapylan hastahanalaryň lukmanlaryna tölegli ýa-da tölegsiz zähmet ruhsatyna çykmak dilden berilen görkezme esasynda gadagyn edilýär. Saglyk işgärleriniň çagasy kesellese-de olara saglyk ruhsaty berilmeýär. Häzir ýörite saglyk toporu döredildi. Saglyk ruhsatyna çykmak isleýän medisina işgärleri şu topordan geçmeli. Bu topor tas hiç bir saglyk işgäriniň saglyk ruhsatyny tasdiklamaýar diýip çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda ol hastahanalarda 14 günläp karantina girip işleýän saglyk işgärlerine döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek berilmeýändigini, olaryň öz hasaplaryna naharlanmaly bolýandygyny hem belledi. Karantina ýapylan hastahanalarda işleýän medisina işgärlerine ysy nahar berilmeýär. Olar bu ýerde aýlyklarynyň deň ýarsyny sarp etmeli bolýarlar. Olary 15 göterim goşmaça aýlyk haky diňe 14 gün karantina girip işlände tölenýär. Onda da 7 saatyň üstüne 15% goşup tölenýär. Giýjeki işleýänleri goşmaça aýlyk tölenmeýär diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda Lebabyň Farab etrafynda virusa ýoluganlaryň sanynyň görnetin köpelmegi bilen etrap hastahanasy tutuşlugyna ýapylyp, diňe koronavirus näsaglaryny kabul edip başlady. Hastahananyň çağalar bölüminde hem koronavirus näsaglaryna bejergi berilýär. Ýöne onda öýkeni howalandyrmak üçin emeli kislorod balonlary ýetmezçilik edýär diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu hastahana Lebabyň himiýa zawodundan iýdigderli kislorod iýberilýär. Zawod dynç günleri hem işleýär. Şeýlede habarçymyz etrawyň polisiýa işgärleriniň arasynda virus ýokuşanlaryň görnetin köpelendigini aýdyp, soňky 2 hepdäniň dowamında 3 polisiýa ofiseriniň koronavirusdan helak bolandygyny hem belledi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan yerli kanun goraýjy edaralaryň birnäçe işgäriniň aýtmagyna görä, ölüm ýitimi belli bir derejede bu pudagyň işgärlerine vaksina sanjymynyň henizde dolu urulmazlygy sebäp bolýar. Polisiýa, häkimlik, prokuratura we migrasiýa ýaly edaralaryň işgärlerine henizem sanjym edilmedi. Resmiler munyň sebäbini vaksinanyň gutorandygy we onuň täze tapgyrynyň heniz gelmänligi bilen düşündirýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Bu habarlaryň arasynda etrapda virusdan ýogalanlaryň mazardaşyna merhumyň ýaşyny ýazmak gadagyn edildi. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimiýetler bu gadagynçylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar virusdan helak bolýanlaryň arasynda ýaş raýatlaryň köpelendigini aýdyp, gadagynçylyk esasynda häkimiýetler bu tendensiýany ýaşyrmaga synanşýar diýerler. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz soňky 4-5 güniň dowamında virus bilen ketelleýänleriň sanynyň 7 derejede köpelýändigini habar berýär. Paýtagtyň merkezi etraf
etrapçalarında, hususan da 11-nji we 30-njy etrapçalarında virusa ýoluganlaryň sany juda köp. Hastahanalarda yer bolmandygy sebäple syrkawlaryň aglabasy öý şertlerinde saglygyny dikeltmäge synanşýar. Saglyk işgärleri örän aljyraňy ýagdaýda diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly lukmanlaryň biri 23 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu etrapçalardaky maşgala lukmanlary öýme-öý aýlanyp her gün diýen ýaly näsaglaryň gyzgynyny ölçeýärler. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz sentýabr aýyndan başlap şäherde lockdown düzgünlerini dolu güýje girizmek barada maslahat edilýändigini habar berýär. Döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň bir işgäriniň habarçymyza aýtmagyna görä, häkimetler munyň sebäplerini paýtagtda koronawirusyň giňden ýaýramagy we ondan ölýänleriň sanynyň görnetin artmagy bilen düşündirýärler. Adatlyk ýokarda beýan edilenler barada degişli sebitleriň häkimliklerinden, ýurduň saglyk saklaýyş we derman senaty ministrliginden, döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäklerinde COVID-19-nyň ýokdugyny tekrarlaýarlar.